بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar! Allahu tebarek we taala nobatdaky juma gününde Seýýidül Eýýam günleriň seýýidi bolan günde mübarek ýerde mesjitde mübarek baýram aýynda her biriňizi hoş gördük. Goý Allahu Teala hemmäňiziň edýän we etjek taat we ybadatlaryňyzy, duaýy dilegleriňizi öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat mahşer gününde rahmeti bilen razy bolup, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. Hormatly musulman doganlar, Elhamdülillah bir aýlap Allahu Tealanyň buýrugy bolan Ramazan aýyny agyz bekläp oraza tutduňyz. Elhamdülillah hemme eden ybadatlaryňyzy Allahu Teala kabul eýlesin. We indi-de inşallah Baýram aýy geldi. Baýram aýy Şewwal aýy bir mübarek aý. Bu aýyň özüniň aýratynlyklary bar we şul aýda edilýän ybadatlaryň şahanaty Alty gün agyz beklemeklik, şol barada bir wagyz etmekligimizi haýyş etdiler. Inşallah haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýäs. Eziz musulman doganlar, ýylda bäş gün oraza tutmaklyk haram. Ýylda bäş gün oraza tutmaklyk bolmaýar. Şolam baýram güni, ýagny oraza aýy gutaryp ertesi baýram güni agyz beklemeklik bolmaýar. Biram Gurban aýyň ony, on biri, on ikisi, on üçi, dört güni agyz beklemeklik bolmaýar şerigatda. We musulman hasabyna görä ýylda bir 355, 356 gün bar. Indi Allah tebarek we taalanyň käbir aýat kerimelerine görä we pygamberimiziň käbir hadyslaryna görä şuny bir giňişleýin muhaddisler şeýle bir mysal getiripdirler. Ýagny Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aýdýar: "Auz billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Men jaa men jaa bil hasenati felehu aşru emsaliha." Sadakallahul azim. Ýagny her kim bir ýagşy amaly ýerine ýetirse, Allah Teala aýdýar Kur'an-ı Kerim'de, her kim bir ýagşy amaly ýerine ýetirse, bes şoňa 10 barabar sogap berler. Ýagny eden haýyr-hasanadynyň barabarynda on sogap beriljek diýip Allahu Teala Kurany Kerimde aýat aýdýar. Indi şuny Hazreti Abu Hurayra radıyallahu anh we Hazreti Abu Eyyub Ensari radıyallahu anh rowaýat edýärler bir hadys şerif. O hadysda pygamberimiz şeýle diýýär: Men sama Ramazana summa etba'ahu sitten min şewwalin kana ke siyami dehri kullihi. Ýagny Haýsy bir adam Ramazan orazasyny tutsa, ýagny bir aýlap oraza agyz beklese, ondan soňra Şewwal, ýagny baýram aýyndan hem alty gün oraza tutsa, şol adam göýä ýylyň hemmesini oraza tutan ýalydyr diýipdir. Hemmesini oraza ýylyň hemmesini oraza tutan diýýäni, bu taýda Muhaddisler Pygamberimiz şu hadysy diýe aýdanda ýaňky ýokardaky men jaa bil hasenati felehu aşru emsaliha diýen aýat bar. Her kim bir sogap iş etse 10 barabar essesini, 10 essesini alar diýen diýe aýaty göz öňüne tutup şoňa mana berip aýtdy şu hadysy diýe. We şondan hem çykardy, nämäni çykarýar? Ýagny 30 gün agyz bekledikmi orazada, her gününe 10 gününe, her gününe bir, bir gününe bir sogap etdiň, 10 esse almalymy? Her gününe 10 gün, 30 gün, 300 gün agyz beklediň. We baýram aýynyň hem 6 gününi 60 gün hasap edýär dänim. 360 gün, ýagny bir ýyl agyz bekläniň hasaby. Ýene-de pygamber şu ýokarky aýaty kerimeden mysal getirýär. 300 günüň 30 günüň 300 günüň hasabyna urýar alymlar. Baýram aýynyň 6 gününem 60 günüň hasabyna urýarlar. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň bir hadys şerifinem şeýle aýdýar, hadys şerifinde Inna Allaha halakas semawati wal arda fi sitteti eyyamin min şevvalin femen femen same tilke senete keteballahu teala lehu bi'adedi kulli halqin min halqihi haseneten ve yemhu anhu seyyiatihi ve yerfa'u derecatihi. Ýagny, hakykatdan-da, Allahu tebarek we taala ýer bilen asmany Şewwal, ýagny baýram aýynyň ilkinji alty gününde ýaratdy. Haýsy bir adam şu alty gününde oraza tutsa, Allahu tebarek we taala şol adama öz ýaradan mahluklarynyň sanyça sogap ýazar. we ol adamyň günälerini öçürer, derejesini-de beýgelder diýipdir Pygamber aleyhissalatu vesselam. Bu diýdi eziz jemaat. Allah Tealanyň ýaradan mahluklarynyň hasabyny tapyp bolmaýar, bihasap. Allah Tealanyň ýaradan haýwanlarynyň, mahluklarynyň sanyça sogap berer diýdigi, oň sanyny bilip bolmaýan bihasap sogap berer diýdigi şol. Bihasap sogap berer diýdigi. Ýene-de bir hadys şerifinde Pygamber aleyhissalatu vesselam aýdýar: "Inne lil meyyiti sit inne mil inne lil meyyiti sittemi'ati udwun ala kulli udwin min a'daihi elfu femin illa alel kalbi fe innehu mewdi'ul ma'rifeti femen same hadihi sittete huwenallahu aleyhi sekeratil mevti Keşurbil mâil bâridi lil atşâni. Ýagny hadys şerifde aýdýar Pygamber aleyhissalatu vesselam, takyk meýit üçin 600 agza bardyr. Ýagny bir meýit, bir jeset üçin 600 agza bardyr. Agzalardan her bir agza üçin, her bir agza üçin Müň agyz bardyr diýýär, müň agyz. Megerem ýürek üçin ýokdur. Çünki ýürek marifet, ýagny Allah Tagalany tanamaklyk üçin halk edilen bir zatdyr. Haýsy bir adam Şewwal aýynyň owwalky alty gününde oraza tutsa, ýagny Baýram aýynyň owwalky alty gününde oraza tutsa, Allahu tebaraka we taala şol adama göýä suwsuzlygy üçin sowuk suw içen ýaly, Sowuk suw diýýäni biziň tanaýan sowuk suwumyz-a şeýle bir şerbetli bir mylaýym, gowy adamyň janyna ýakýan bir salkyn suw, ölümiň ajylygyny ýeňil eder diýipdir şol suw. Mana näme? 600 agza, her agza üçin müň agyz diýýäni ölüm ajylygyny düşündirjek bolýar. Ajal diýilýän zat ölüm ýetende adam jan tabşyrmaklyk şeýle bir şiddetli kyn, her bir 600 agzalyga her agza üçinem 1000 agyz diş ursa nähili agyrly boljak. Ýöne şony düşündirjek bolýar we Şewwal aýynda, Baýram aýynda 6 gün agyz beklän adama-da şol agyrlyk, şol kynlyk ýokdur diýdigi-de. Ýöne ajal gelende, janyny tabşyranda, ýeňil tabşyrar, şeýle bir suw içirer Allahu Teala diýýär, ol diýýär jan ajysyny, ölüm ajysyny duýdurmaz diýýär ýüzüme. Şonuň üçin gaýrat edeýliň, mert bolup-da Şewwal aýynda, ýagny şu Baýram aýynda 6 gününi yzly-yzyna 6 gün tutup bilseňizem bolýar, arasynda gün salsaňyzam bolýar, ahyr Şewwal aýynyň içinde tutsaňyzam bolýar şol 6 gün. Ýöne hemen-hemen kän Bedeniňiz bir ýaltalyga özüni urmaka tutsaňyz kem däl inşallah. Haýatul Kulub diýlen bir kitapda şeýle mysal getiripdir. Bir adam diýýär bir miweli agaç ekse diýýär, miwesinden tamakin bolup, men şu agajy eksem miwe getirer, menem miwesinden iýerin, sataryn, haýyrlanaryn diýip, miwe ekse diýýär, ol agajam ýapraklap uraýar-da, kök tutsa. Ýöne iki iki tüýsli kök tutuş bar. Tamamen dogry bir kök tutuş bar. Ýöne bir wagtlaýyn kök tutuş bar. Çalaja bir ýöne topraga berildim diýip. Kök tutup bir ýaşyl ýapraklap zada durýan gün öz gyzgynyny berende, eger hakykatdan hem şol gowy kök tutan bolsa, Ýapraklamagy dowam edýär, boý alýar danym, ýyllar geçýär-de, miwe berýär. Emma dolulygyna hakyky kök tutmadyk bolsa, şu gün öz gyzgynlygyny berende ýaprajyklary saralýar danym, guraýar şu agaç. Indi bizem şu agaç mysaly diýipdir şu Haýatul Kulubdaky ýazýan alym. Oraza aýynda Allah ryzasy üçin toba edip, agyz bekläp, Allahu Tealadan sogap umydygär bolup, agyz bekläp namaz okadyňyzmy diýe, oraza gutarandan soňam Allahu tebaraka we taala edil ýaňky agaç ýaly Allahu Teala öz nurundan, sogap nurundan çoýmana başladymy, Kyýamat mahşer gününi pikir edip, Allahu Tealanyň öňündäki sogaplaryňy, Allahu Tealanyň öňünde günäkär bolsaň utanjak günüňi pikir edip, şol oraza aýyndaky ybadatyňy orazada soň dowam etmeklik edil şu kök tutan agaç ýalydyr diýipdir. Emma oraza aýy gutardy, tarawa-da gutardy, ýene-de gutardy diýip, ne namaz galsa, ne nyýaz galsa, ana orazadan soň namaz hamala özüne farz däl ýaly özüni alyp barsa, Onda hälki bir çala ýapraklap, yzyndanam gurak galan bolýar, doly kök tutmadyk agaç ýaly bolarsyňyz diýipdir. Şonuň üçin biz hakyky kök tutan agaç ýaly orazadan soňam namazymyza beter artdyrmaly. We hakyky Allah rızasy üçin agyz bekläp oraza tutup tarawa gatnaşan adam jany sag bolsa, sogapdan umydyny kesmedik adam Alty gün näme diýerde? Şu alty gün bir ynsanyň kalbyndaky imanyna bir synag. Tutman-da biler. Emma Allanyň öňünde sogaby umydygär bolýan, kyýamat gününi alada edýän adam şol şonuň ýaly imanly adam mümkin däl geçirmekligi. Hiç mümkinaty ýok. Şonuň üçin gaýrat edeliň, imanymyz tam bolan, kamil, mükemmel bolan bendelerden bolup, Allahu Tealadan sogap umydygär bolup agyz bekläliň inşallah. Kazalaryňyzy, kazalaryňyzy-da dolmalydyr inşallah. Şindi 30 günüň 300 günlügine mysal Allahu Tealanyň bir sogaba 10 sogap berýänligine mysal eziz jemaat. Bir gün Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň gyzy Hazreti enemiz Fatyma radıyallahu anha Fatyma enemiz erbet syrkawlaýar. Ýarawsyz bolýar-da Hazreti Ali kerremallahu wejh gelende öýe gelýär welin, Ýa Ali diýýär, men diýýär syrkawladym, ýarawsyz diýýär, janym hiç zatdan rahat tapana, Allahu Teala bular sowgady diýip sabyr edýär, emma meniň janym nar küýseýär ýa Ali diýýär, nar iýesim gelýär diýýär. Şeýle bir janym nar küýseýär, şu nary ýaýsam gutulaýjak ýaly diýýär, şunuň ýaly ýüregim diýýär, bedenim diýýär, meň işdäm diýýär, nar küýseýär diýip, Hazreti Ala arzysyny aýdýar ýoldaşyna. Hazrat Ali kerremallahu wejh alada batýar. Çün nar alar ýaly ýanynda pul ýok. Hiç hili ýanynda pul ýok. Onda-da borýa Fatyma diýýär-de çykýar erkek adam tapmaly, gazanmaly. Gidýär, eýdýär, beýdýär birinden bir nar satyn alar ýaly pul karz alýar. Bu alan pulundan birje nara ýetýärdi diýýär. Birje nar satyn alýar-da gelýär. Ýolda gelýärkä bir iňläp ýatan ýaşuly adama gabat gelýär. Bir gyra çekilipdir, açlykdan ýaňa, ýarawsyzlykdan ýaňa iňläp bir kölegä sygynypdyr dany, yňňyllap, sesi zordan çykyp ýatan bir ýaşula gabat gelýär. Elbetde Hazrat Ali kerremallahu wejh ägirt bir adamlardan biri barýar-da, Ondan habar alýar ol, şonda garry adam oňa şeýle diýýär, Eý, Aly, men bäş gün bäri ýarawsyz, maňa kömek edýän ýok, meniň bilen hiç kimiň işi ýok, özümiňem şeýle bir nar iýesim gelýär, bolar ýaly däl, ýa Aly diýip diýýär. Sen bir şir-merdan, Allatagalanyň bir şiri, Resulallaň giýewisi hem jigisi, Pygamberimiziň güýçli okuwçylaryndan biri, meniň halymdan habar alýan ýok. Ýarawsyz aç özümem nar iýesim gelýär diýip diýýär. Indi Hazreti Ali elinde bir nar bar. Bu nary muňa berse Fatyma enemiz aç galmaly, onuň göwni galjak. Bermese-de aýat ýadyna düşýär. Duha surasynda we emmess-saile fela tenhar diýen aýat bar. Ýagny dilegçini boş gaýtarmaň diýen aýaty kellesine gelýär. Eger men Bu ýaşula nary bermesem-ä Allahu Tagalaň buýrugyna boýun bolman, dilegçini boş gaýtarma diýdi. A bersemem Fatyma enemiz galjak. Men Fatymaň öňünde gaýrat et diýenim, bagyşla diýenim gowudyr, Allahu Tagalaň buýrugyndan boýun gaçyrmaýyn diýip, Allahdan gorkýar we haýru-hasanat üçin sogabyndan umydygär bolýar danym. Ýaňky nary ýaşula berýär. Ýaşuly alkyşlar edýär. Indi Haly lapy keç Hazraty Ali kerremallahu wejh yzyna dolanyp barýar. Hasrat içinde Fatyma näme jogap berer? Zordan bir dirhem tapdym, oňa-da bir nar aldym, ony-da bir garyp-gasara berdim, indi muň göwnüni nädip taparyn diýip, alada batyp, öýüne barýan wagtynda Allahu tebaraka we teala o nary beren wagtyna eýýäm bu adama-da şyfa berýär. Hazrat Fatyma enemiňem nar isleýän islegini aýyrýar eziz jemaat Allahu teala. Kerem-de o görüp duran. Onuň nar islegini aýyrýar, ýarawsyzlygyna-da şyfa berýär. Mundan Hazrat Alyň habary ýok. Öýüne gelýär, ýarawsyz bir Fatymany görjek, oňa ýalbarjak, bagyşla diýjek. Dikgirdäp duran Fatyma enemiz, Geldiňmi, eý, Aly, eý, ýoldaşym diýip, boýnuna bökýär, bagyşlap gujagyna alýar-da, Ýa Aly diýýär. Eý, Aly, haçan-da sen şol nary diýýär, ýaşuly adama beren wagtyňda, Allahu Teala meniň ýüregimden nar iýmeklik islegini aýyrdy, keselimden-de şyfa berdi diýip diýýär. Hazraty Aly muňa begendi, begenip, Hudaý Teala hamdy-sena, bihasap şükürler bolsun diýip, şükür edip oturan wagtynda gapy kakylýar. Kim sen diýip soranda, Selman Farsy men diýýär, aç gapyny diýýär. Selman Farsy Hazraty Muhammet aleyhissalatu vesselam sahabalaryndan bir şahanesi, hemmesi-de şahane, emma iň serwerleriniň biri. Pygamberimiziň dosty. Gapyny açýar, Selman Farsyň elinde bir jam. Üsti-de saçak bilen örtülen. Ýa Ali diýýär, şu saçagy diýýär, jam, saçakly jamy diýýär, saňa ugratdylar diýýär. Kim ugratdy diýýär. Allahu tebareke we taala ugratdy pygamberimize. Pygamberimiz de menden saňa ugratdy diýýär. Saçagy Bismillahirrahmanirrahim diýip eline alýar. Jamy üstündäki saçagy açýar, açsa 9 sany nar bar diýýär içinde. 9 sany nar bar. Onda Hazreti Ali kerremallahu wejh Selman Farsa aýdy, eý Selman Farsy diýýär. Bu diýýär, jam diýýär Allah Taaladan gelen bolsa 9 bolmaly däl, 10 bolmaly diýýär. Näme üçin ýagny häliki başdaky aýdan aýatymyz bar. Men jaa bil haseneti felehu aşru emsaliha. Şu aýaty ýatlatýar. Allah Taala söz berýär Kur'an-ı Kerimde bir sogaba 10 10 esse 10 barabar sogap diýip söz berýär diýär. Men bu sogabyma diýip bir beren bir naryma diýär 9 nar bolmaly däl diýär. On nar bolmaly. Bu Allahdan gelen bolsa on bolmaly ýawrin. Selman Farsy hazretleri ýylgyrdy diýe gülümsäp, eý Ali diýe jübüsinden çykaryp, al nary. Eý Ali diýe men seni barlajak boldum diýe. Bu onmy diýip, Hazreti kerremallahu wejhe onlanjy naram gowşurdy diýe. Ene eziz jemaat, şu rowaýatdan hasyl bolýan näme? Allahu Teala biziň eden sogaplarymyz her birine on esse sogap berjek. Inşallah 30 gün agyz agyz bekledikmi, şony her gününe 10 gün hasap bilen 300 gün agyz beklän ýaly sogaba eýe bolansyňyz diýip inşallah umyt edýäris. Indi Bayram aýynyň Şewwal aýynyň 6 gününiň 60 güne barabar bolýanlygyna bir rowaýat mysal edijek. Geçenlerde Sufýan Serwi diýlen bir öwliýa mujtehid ýaşapdyr. Ol Sufýan Serwi hazretleri rahmetullahi aleýh Mekgede gürrüň berýär özi, Beýtullada diýen Mekgede men 3 ýyl hyzmat etdim, 3 ýyl boldum diýär. Şol wagtda bir ýagşyzada adam bardy diýär, Beýtullaha gelýärdi, tawaf edýärdi diýär, yzyndan hem namaz okap, bize salam berýärdi diýär. Üç ýylyň içinde muň bilen söhbetdeş bolup öwrenişdik bir-birimiz. Men oňa öwrenişdim, ol maňa öwrenişdi diýýär. Günlerde bir gün bu ýagşy adam ýarawsyz bolýar. Keselleýär dänim Sufýan Serwi hazretleriniň ýanyna çagyrýar. Eý Sufýan Serwi diýýär. Men aňýan diýýär, meniň diýýär ajalym golaýlady diýýär, meniň wagtym geldi diýýär. Sen diýýär saňa haýyşym bar, men ölsem Meni ýuw diýýär. Sen özüň ýuw, gusl et maňa diýýär. We diýýär, meni kefenle-de, maňa jenaza-da oka diýýär. Haýyşym eý diýýär, Sufýan Serwi diýýär. Meni jaýlanyňdan soňam iller gaýdansoň sen gaýtma meni diýýär, gabyrda diýýär, ol Münker-Nekiriň diýýär, sorag jogap berýän perişdeleriň ýanynda ýeke goýma şo gije diýýär. Meniň başujumda galda la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah telgin etdi, şony gaýtalada, zikir etdi, oturyber meň başujumda haýyş edýän diýýär. Men şo gije ýeke goýma diýýär. Birinji sorag günümde ýeke goýma diýýär. Hazrat Sufýan Serwi bu adam dünýeden gaýdýar. Meýidi ýuwýar, kefenleýär, jenazasyny okaýar, soňra defin edýär. Iller gaýdandan soň Sufýan Serwi hazretleri oturýar, la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip zikir edýär-de, gabryň baş ujunda oturyberýär. Şonda Sufýan Serwi hazretleri gürrüň berýär, men bir oýa, oýalyk bilen ukulyň arasynda bir haldadym diýýär. Ne oýadym, ne ukudadym diýýär. Şonda diýýär, ol gabyrdan diýýär, bir ses çykdy diýýär. Eý, Sufýan Serwi, indi seniň meniň gabrymy saklap, kelime-i tawhydy gaýtalamaklygyňa hajat ýok diýip soraýar. Onda Sufýan Serwi nämeden beýle diýip soranda, ol aýdýar, Men Remezan aýynyň orazasyny tutup we yzyndan alty gün hem Şewwal aýyny ýa Baýram aýyny oraza tutanlygym üçin soragym ýeňil boldy diýip aýtdy diýýär. Sufýan Serwi bir hili doly ikirjiň galýar, ukudan gowy, ýarym ukulykdan oýanýar-da, täret alýar, iki rekat namaz okabam ýatýar. Yzly-yzyna diýýär, men diýýär, şu wakany diýýär, düýşümde yzly-yzyna gördüm, üç gezek gördüm diýýär. We şonda-da aňdym, bu şeýtany bir düýş däl, ylahy bir duýduryşdygyny diýýär, aňdym, duýdum diýýär. Şondan soňam şeýle dua etdim diýýär, şeýle bir dileg etdim diýýär. Allahümme weffikni li syýami Ramazana we itba'ihi sitten min şewwalin. Ýagny, eý bar Hudaýa, sen maňa Ramazan aýynyň orazasyny we Şewwal aýynyň hem alty gününiň orazasyny tutmaklygy nesip eýle diýip Allahu Tealadan dua etdim, dileg etdim diýýär. We alhamdulillah diýýär, maňa oraza aýyny doly tutmaklygy we. Baýram aýynda alty gün agyz beklemekligi Allah Teala nesip etdi diýip aýtdy diýýär. Ine bu-da nämäni aňladýar eziz jemagat hakykatdan hem Baýram aýynda alty gün agyz beklemeklik 60 günüň sogabyny berýänligini aňladýar. Şonuň üçin gaýrat edeýliň, orazaňyz-a kabul bolsun, alty günem bir mertçe durjak bolaýlyň, namartlamaýlyň. Çün Allahu Teala Kurany Kerimde aýdýar, sogap ýaryşynda öňde bolanlary buşlaň jennet bilen diýip pygamberimize. Şonuň üçin sogap ýaryşynda öňde bolanlar kim? Şu sogap diýilse ýapyşyp, şu sogap diýilse ýapyşyp duran adama sogap ýaryşynda öňde bolanlar diýilýär. Şolardan boljak bolaýlyň. Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ýene-de bir hadys-y şerifinde aýdýar, As-saimu ba'de Ramazana kel-kali ba'del firari. Ýani Ramazan aýyndan soň Oraza tutujy adam diýýär, göýä aýra düşenden soň gaýdyp geliji ýalydyr diýýär. Aýra düşenden soň gaýdyp geliji ýaly diýen muhaddisler, hadysçy alymlar näme bilen düşündirýärler? Bütin oraza aýyny şeýtan bilen söweş eden we Söweşden soň adam näme? Gaýdyp gelse söweşden ýeňiş bilen gaýdyp gelse oňa olja bar-da. Şo manada diýdi diýýär pygamberimiz, ýagny Oraza aýyndan soňam alty gün agyz beklemeklik, göýä şeýtan bilen bir aýlap söweşde bolup, söweşde-de ýeňiji bolup gelip, ýagny sogapdan umydygär bolan-da, sogabyny-da oljadanam paýy bolan adam ýalydyr, alty gündenem oljasyny alar diýdigi şo. Ýene-de bir hadys şerifinde Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Men sama Ramazana summa etba'ahu sitten min şevvalin haraja min zunubihi keyevmi veledethu ummuhu diýär. Haýsy bir adam Ramazan aýynyň orazasyny tutsa, soňra şol orazasyna Şewwal aýyndan hem 6 güni tirkese, şol adam Ejesinden dünýä inen günündäki ýaly, ýagny ýaňy dogan bäbejik ýaly günäsinden päklener diýip Pygamber aleyhissalatu vesselam hadys-y şerifinde aýdýar. Şu hadyslardan haýyrlanyp inşallah alty günüňizem beklärsiňiz diýip umyt edýäris eziz jemagat. Ýene-de bir hadys-y şerifde Pygamber aleyhissalatu vesselam Şewwal aýynyň artykmaçlygyny aýdýar. Şewwal aýynyň başdaky alty gününde Allah Teala kän artykmaçlyklar ýaradypdyr diýýär. Pygamberimiz aýdýar bu hadysy. Şol artykmaçlyklardan hem biri eziz jemagat, birinjisi Allah tebaraka taala Nuh aleyhisselam bilýän Nuh aleyhisselamy öz kowumyna kän dawat etdi. Kowumyny diňlemedi, halala çagyryp haramdan gaçmaklyklaryny aýtdy. Kowumyny diňlemän gulaklaryny elleri bilen ýapmana durdular. Öz kowumy diňlemän. Nuh aleyhisselam şonda-da muny özüni ursalaram, sögseleram, masgara etselerem diňlemän, şu gulaklaryndan ellerini aýyryp, gulaklaryny aýdýar diýýär, Eý, haramdan gaçyň, halala geliň, Allah Tealanyň dinine geliň, Allahny bir biliň diýip, şonda-da diňlemeýärler. Çenden aşa geçenlerinden soň Nuh aleyhisselam çydamaýar. Kurany Kerimde habar berilýär. Euzubillahi mineşşeýtanirrajim. Kâle Rabbi inni da'awtu kawmi leýleten we nehârâ, felem yezidhum duâi illâ firârâ. Ýagny, Eý bar Hudaýa, men öz kowumymy gije we gündiz Seniň ýoluňa çagyrdym. Olar meni meniň çakylygymy kabul etmediler, dine gelmediler, belki olar menden gaçdylar diýip Allahu Teala munajat edýär. Allahu Teala-da sil sowrup, ýeriň ýüzüni tupan tuturyp, ol kowumy heläk edýär. Şol Şawwal aýynyň ilki günleridi diýýär, Baýram aýynyň ilki günleri bolan waka şol waka. Ikilenji artykmaçlygy-da Allahu tebaraka we taala At kowumyna, At diýlen bir kowum bar, şol kowuma-da bela-beteri Şawwal aýynyň dördülenji güni iberýär. Üçülenjisem Allahu teala Salyh pygamberiň hem kowumyna, hawa, Şawwal aýynyň Bäşlenji güni bela-beter inderýär. We eziz jemaat, dördülenjisi-de Allahu tebarek taala arşy, kürsini, lewhi, kalamy, ýeri, asmany, jenneti we mukarrab melekleri, özüne golaý bolan perişdeleri Şewwal aýynyň juma güni, ýagny şul güni ýaradandyr diýýär. Haýsy bir adam Şewwal aýynyň owwalky alty güni oraza tutsa, Allahu teala şol adamyň hakynda öz ýanyndaky bolan diwana, ýagny öz töweregine ýazjakdyr diýýär. Näme diýip? Şol adama Muhammet aleýhissalamyň ymmatyndan bolan her bir adamyň eden ybadatynyň sogaby berildi. Men bu bendämi jennete hezreti Hamza radyýallahu anh, hezreti Abbas radyýallahu anh, hezreti Imam Hasan we Imam Huseýn radyýallahu anhum we radu anh bilen. bile ýaşadaryn jennetde diýip hata ýazyp goýupdy öz diwanynda Allah Teala. Ýani Şewwal aýynda ýaltanman, bir aýlap zordan geçdim-le diýmän, şu bir aýy nädip geçenimi bilemok diýmän, alty günem Allah Tealadan sogap umydygär bolup agyz beklän adam Allah Tealanyň diwanynda ýaňky agzalan mübarekler bilen bile jennetde ýaşajakdyr diýip hata ýazyljakdyr diýip Pygamber Aleyhissalatu vesselam hadys şeriflerinde aýdypdyr. Ine eziz jemaat, şonuň üçin gaýrat edeýliň, Allahu tebaraka we taalanyň sözi dogrudyr. Allahu tebaraka we taala bir zat söz berdimi, ol ýerine ýetýändir. We Pygamber Aleyhissalatu vesselam bir hadys şerif aýtdymy, Ol boşuna bir aýdylan hadys däldir. Öz keýfine, öz kellesine bir zady höweslendirmek üçin aýdan zady däldir. Elbetde, ýa Allahu Tealanyň ýaňky ýaly aýatyndan bir ylham alýandyr we ýa Jebraýyl aleýhissalatu wessalam perişdäniň maslahaty boýunça bir zat aýdýandyr. Şonuň üçin gaýrat edeýliň, Allahu tebaraka we Tealanyň sogaplaryndan umydygär bolup, kyýamat mahşer gününde Allahu Tealanyň öňünde utananlardan däl, başy saýawanly, üsti eşikli, Sogaplaryndan ýaňa we nama depderçesi öňünden sag tarapyndan berlen bendelerden boljak bolup, Allanyň razylygyndan umydygär bolup, sogaby kän edeýliň we alty gün orazanam gaýrat edeýliň. We ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin we sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmaîn tayyibin tahirin we ala sairil enbiýai wal murselin we ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin. Allah.